37-nji jelese Dersi Fykhy Müýesserden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz azanda. Azan çekenden soňra näme başlaýar? Namaz başlaýar. Azan inşallah nesip bolsa bu gije ahyrky gijesi. Osam erteden bilek inşallah namazyň üstüne gürrüň bolar. Indi azanyň sünnetligini ondan sonra mustahapbatyny zatyny aýtdy. Indi bir şey zatlar aýtjak ki azanda mekruh günäkärçiligi bar. Ýa etmeseň gowulyk diýen gürrüň bar. Aýtjak zatlaryň biri awal başdan azany heňňillenip ba nagma we aheňk azan aýtmak dogry. Allah diýip herkes böyle çekip çekip barýandyr nagadarla. Şo suratynda azan çekmek dogry däl. Sadaja owadanja erebi suratynda çekmekdir. Azan goftene şahsy bi wuzu we ikamet goftene. Bir adam bar geçenki dersimizde geçdi dehresiz azan çekse hop dehresiz çekmeklik mustahap. Dehresiz azan çekenme günäkärçiligi ýok. Emma bir adam näme etýär? Hem dehresiz azan çekýär, hem-de bütün şol tekbir aýtýar. Şeýdmi? Şol tekbiriň yzyna namaz bar-da. Dehresiz adamyň tekbir aýtmaklygy şi dogry däl. Ondan sonra ini haram adamyň azan aýtmaklygy bu da ýani kerahiýeti bar. Bu bir azan aýtsa bolupdyr azan ýöne kerahiýeti bar, kamyl azan däl. Ýani bir Hudaý Taalaň bir söýjek işi däl şu zatlar. Ondan sonra bir ýumruk ýaly oglan ki akyl huşy heniz bar hem gelmäpdir. Bir wagt 9 ýaşapdyr, 10 ýaşapdyr, akyl huşy jaýynda. Oňa azan aýtdyranyň aýby ýok. Emma bir 4 ýaş, 5 ýaş heniz akyl huşy goýlanmadyk, şolara azan aýtdyrmaklyk bar, o da kerahiýeti bar. Däli adam azan aýtdyrmaklyk, munda kerahiýeti bar. Mes adam azan aýtdyrmaklyk, munda kerahiýeti bar. Zenanaň baryp azan aýtmaklygy, bu-da mekruh. Pasyk diýipdir, pasyk adamyň. Pasyk diýerler we-de umumy suratynda we kuriha imamatul fasyk gelýär. Pasyk adamyň imamaty-da mekruh diýýär. Şo pasyk diýýäni lefz-i fesk fefeseka an emri rabbihi gelýär. Şeýtanyň hakynda, jynyň hakynda öz Rabbynyň emrinden çykdy diýýär. Feseka diýdigi çykdy diýip aýtdygy. Bir bolýar imandan çykmaklyk, bir bolýar Allah Taalanyň aýdandan çykmaklyk. O kafirleň hakynda kafire patyk diýilýär, kökülen ol imandan çykygly. Ýa bir haýsy bir ada musulmanyň biri bir zat aýtsa dinden çyksa, küllen dinden çykylýan zady aýdyp ýörse, oňa näme gepem pasyk eken näme dinden çykypdyr diýip aýdylýar. Emma bärki suratynda, bärki atdy, atdy halatda ýaňky Tefsir Marful Kuranda gelýär, günah sagyralara atdy bolan adama pasyk diýip aýtýarlar. Günah sagyralara atdy bolan adam. Waý bahal ol adam günah kebire atdy boldy. O şol kitapda gelýän gürrüň ki pasygyň imamaty mekruh diýeni sakgaly ýok adam imam bolmaklygy mekruh diýip aýtdy. Otam şu taýdan ýani bagan adam käsirde şerm etýär. Olara şerm edenak. O sakgal murty ýok. O şu öwü geçýär durýar, ymam bolýar dur. Bolýar, sen näme görjek günüň bar? Bärde sakgally adam bar, molla bar, kary bar. O sen ertir kyýamatda näme jogap bermeli? Sen eliňi gowşuryp durduň. Sen näme ehdine sıratal müstakim biz dogry ýol salawor diýip. Günde gün aşa pygamberiň sakgalyny aşgarlan ogym boly, o taý etýän dogasyny gözleň. Sıratal lezine en'amte aleyhim ýaly nygmat berlen adamlaryň ýoluny salawor. Pygamberleň ýoluny salawor. Sen pygamberiň günde gün aşa sakgalyny aşgarlana goýup durduň. O şo ýüzüňe-de utanman baryp-da ymam-da bolýarsyň. Eý bir dogry zatmyş. He, şu bir dogry zatmyş. Şol adam pasyk diýdi. Kä adamlar aýdanda gyň bolýar, sen şerigat saňa pasyk diýipdir. O düýnen gün ýaňy bir är-heleý ýaraşdyrmaga gidemizde, ol gelniň burnunda ýel bar. Ahyrda oňuşdyryp bilmedik-de.